ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Oltor adamların meseli ki mallarını Hudanın rızası üçün hasıl etcek bolup o savabına tasdiq edip sarf etýärdiler. Bir beýik ýerde ekilen bağ bostan ýaldyr. Ol bostanyga gaty we güýçli ýagyn degipdi. Pes näçe beraber ziýada meýwe berdi. Pes eger güýçli ýagyn degmese de oňa çyýgyda kifayet kılar. Çon ýeri ýaxşydyr we hawasy da ýaxşydyr. Ve Allah tebarek ve taala sizin amellerinizi bilip görüp durandır. أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Aya sizlerden biri qow görer mi? Ödü üçün hurma bağlar we üzüm bağlardan bir bağ bolsa, şoň bağlarynyň aşagyndan suwlar akyp ýatsa, şoň üçin şol bağda her näw miwelerden bar bolsa we özü de garran bolsa, oglanlarda ýaş bolsa, zindigisini tämin etmekden özü de we oglanlar aciz bolsa, şu taryka mätäç wagtynda zindigisini ödäp duran bağına gyzgyn töweley degip ýakyp ýok etmegi. Şu tarygy beýan etýär Allah tebarek we taala sizlere öz nişanalaryny we alamatlaryny. Şayet siz fikir edip bilersiňiz diýip. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Ey iman getirip mu'min bolan adamlar, kesbedip ele getiren mallaryňyzyň ýakşysyndan we halalynyň zekatyny berin. O sizin üçün yerden çıkarıp beren dänelerimden de ýakşysyny berin. Oşoň telekesini berjek bolup kastetmäň. Der sureti ki şol telekany özüňize berilse siz aljak däl. Meger gözüňizi ýumyp we tesahül edip almasaňyz. Bilin, Allah tebarek we taala sizin berýän nafakalaryňyzdan biniýazdyr we ala kulli hal mahmuddur, özüne hamd aýdylýandyr. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Şeytan ile sizi fakirlikten korkular ve sizlerini teleke işlere, fahşa işlere vadar eder. Ve Allah tebarek ve taala sizlere özünden bolan mağfiret bilen ve fadl-ı keremni wada eder. Ve Allah tebarek ve taala fadlı kändir ve nafaka berýäniň niyetini we amelini bilýändir. Yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kethîrâ ve mâ yezzekkeru illâ ulul albâb. Allah tebarek ve taala özüniň isteýän adamsyna ilmi nafiq ata eder.
Ve her kimge ilmi nafiq berilse, pes tahqiq şol adamga köp hayırlar berildigidir. Ve nasihatni kabul etmez, meger aqıl adam kabul eder.